Türkmen Medeniýeti birinji yktiýarda Türkmenistanyny Arkadağ medalynyň döredilendigini habar berdi. Bu medalyň döredilen wagty ýurtda Nowatdaky halk maslahatynyň geçirilmeginiň we prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň gahrmanynyň adyň dakylmagynyň ýa-da gawat geldi. Synçylaryň käbiriniň pikirine görä, bu halk maslahaty Serdar Berdimuhammedowyň şahsiýet kultuny resmi badalga bermegiň sahnasyna uruldy. Adatlyň habarçylary yerlerden bu iki wakanyň şeýle-de halk maslahatyny Serdar we Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýry-aýrylykda sözlän ýöne manlary örenmeňdeş sözleriniň gazanylan üstünlükler diýilýänleri wagt etmäge bagyşlanan mejbur çareleriň galan ýerinden dowam etdirilmegine bir tutark bolanyny habar berýärler. Halk maslahatynyň soňra vilayatlarda türkmen telewizionyasy üçin ýergiderli ýygnak geçirilýär. Bu ýygnaklarda telewizionyada onlar çöýlüber gaýtalanan sözler şol bir wagt gaýtalanýar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistany maksus bolan syýasy köpçülik çareleriniň ählisini bolşýaly. Ýygnak geçirilýän jaýlary köp adam edip görkezmegiň ýeketek ýapyşalgasy büdjet edaralarynyň işini ýitirmekden gorkýan işgärler bolup durýar. Olar adat bolan mejburlygy ýok diýip bilmejek raýatlaryň ilkinji hataryny ödýär. Habarçy bilen töhwetdeş bolan bu jedişgär adatça bolşýaly öz çağırılan çäresinde yalan ýaşyryk sözler bilen çykyş edilendigini görülen berdi. Radionyň töhwetdeşiniň aýtmagyna görä, bu çäre diňe telewizyon üçin taýýarlanylýar. Onun ýygnaga gatnaşan yalançylygy gören adamlarda nähil pikir döretjegi bilen gazaklanýan ýok. Çöküş başlaman kazalda oturan adamları gaýta-gaýta yerlerinden turup hamala sahna biri çykany edilşýäli, olaryň ellerini şowhuny çarpmaklary buýruldy. Bu hereketleri bir näçe gedek gaýtalatdylar diýip büdjet işgär aýtdy. Öňki ýyllaryň tejribelerinden belli bolşýar, mejbur çareler ýürüý tebellenen rejissorlaryň işläp düzmegine we oňa gatnaşçylary berk daramagyna geçirilýär. Megerem şu hili ýagdaýlaryň ýazgy edilmeligi üçin çäre gatnaşýanlaryň telefonlary hem öçürdildi diýip adatlyga bolsun maglumatda aýdylýar. Adatlygyň habarçylary propaganda wagt çäreleriniň diňe telewizyon üçin gurulýan ýygnaklary däl. Mekteplerde okuw sagatlaryna hem barha güýçlendirilýändigini habar berýärler. Mekteplerde okuwçylara Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyny gahrman atamyz diýip tutmagy öwredýärler. Onuň ýazan goşgularyny ýat tutup sapakda aýdyp beren okuwçylaryň geljek çäreklerdäki bahalarynyň ýokurlanjakdygy aýdylýar diýip habarçymyz gurrundaş bolan enatalaryna salgylanyp habar berdi. Şol wagtda radionyň habarçysy bilen aýry-aýrylykda gurlaşan sada adamlaryň aýtmaklaryna görä, olar telewizionyada ýygnaklar barada berilýän gepleşikleri görmeýänliklaryny, dinlemeýänliklaryny aýdýarlar. Sada halkdan ýygnagy gördüňizmi diýip gazaklanıp sorap görsek, hiç bir adamyň ýygnagy gazaklanmasy ýok eken. Ýygnaga wagt sarp edeniň peýdasy ýok. Hiç ýygnak biri-birinden tapawutlanmaýar. Şol bir gaýtalanýan zatlar diýip radionyň söhbetdeşi aýtdy. Synçylaryň, raýat aktivistleriniň we hökümet tanqyçylarynyň köpüsiniň pikirine görä, türkmen telewizionyasy üçin gurulýan mejlisler, ýygnaklar we şol wagt sözleriniň gaýtalanyp lenjedilmegi, bayramçylyklara gawat paýlanýan orden medallar öz-özüň arlamakdan başga zat däl. Olar ýurdun ösüşine, halkyň awadançylygyna hyzmat etmeýär.